ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. Şolarga şu tariqa azap berilmegi şu sebäpdendir ki şolar Hudaýa we Hudaýyň rasulyna muhalefetçilik etdiler. We her kim Hudaýa muhalif bolsa, pes Allah tebarek we taalaň azaby nihayetde güýçlidir. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. Hurma bagyndan nämen gat etseňiz ýa gat etmäni şo duruşyna goýsaňyz, pes Hudaýyň izni bilendir we fasyklary har we zelil etmek üçindir. وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير. Bu ol mallary ki Allah tebarek we taala uruşsuz, jeňsiz öz rasuluna beripdi. Beni Nadir diýen kabileň mallaryndan pes siz oň üçin atlaryny çapdyrmandyňyz we diýelerini ýad etmandyňyz. Welakin Allah tebarek we taala öz rasulyny musallat eder halan adamlaryna we Allah tebarek we taala her zada qadir we başarýandyr. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Ol maliki Allah tebarek ve taala jeňetmeýin öz rasulyny beripdi. Maglup bolan qarýalaryň ählinden pes şol Hudaý üçindir we Hudaýyň rasuly üçindir we rasulyň garnaşlary üçindir we ýetimler üçindir we meskinler üçindir we ötermen musafirler üçindir. Ta şol mallar siziň baýlaryňyzyň eline aýlanyp ýörmesinler. We nämäni size rasul berse pes şonu alyň we kabul edin we nämeden sizi nähyetse şondan ejtinab edin. Ve Rasul'a asi bolmaň. O Hudaýdan gorkun. Tahqiq Allah tebarek ve taalaňyň azaby güýçlidir. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. Jeňsiz ele gelen mallar muhajirleriň fakirleri üçindir. Keşolaryny öz öýlerinden çykaryldy we mallarynyň çykaryldy. Olar Hudaýdan bolan rızkyny we Hudaýyň rezasyny talap etýärdiler. We Hudaýy we Hudaýyň rasulyna nusret we ýarylyk berýärdiler. Şolardyr imanlaryna sadyk we dogruçy adamlar. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق
يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Ol adamlar ki Medine'de sükunet edipdiler ve iman ihtiyar edipdiler. Muhacirler Medine'ye gelmezden ol. Şolar dost tutýandyrlar özlerine hicret edip gelýänleri we kalplarında hasetçilik tapmaýardylar muhacirlere berilen zatlaryň barasyna. O başgaları özlerinden ileri çekip başgaları ihtiyar etýärdiler. Egerçe özleri muhtaç bolsalar da, o her kim öz nefsinin hersinin öwüne geçte, şolardyr bagtly